Aşgabatda döwlet dükanlaryna ertesi gün üçin nobata ýazylmaga baran adamlary polisiýa dargadýar. Aşgabadyň döwlet dükanlarynyň öňünde azyk haryt satyn almak üçin döreýän nobatlar we olara kanun goraýjy edaralaryň gözegçiligi dowam edýär. Bu barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy 20 aprelde habar berdi. Geçen gün akşam saat 8 töwereklerinde 32-nji döwlet dükanynyň öňünde ertesi gün üçin azyk haryt nobatyna ýazylmaga baran adamlary polisiýa dargatdy diýip habarçymyz aýdýar. Onuň maglumatlaryna görä polisiýa işgärleri dükanlaryň gabadyndaky köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylarynyň nobatlardaky goh galmak aldan şikayet edýänliklerini aýdýarlar. Polisiýa gelip gödek gyýgyryp başlady. We eger de adamlar dargamasa olaryň tutsak ediljekdiklerini aýtdy diýip habarçymyz berildi. Onuň sözlerine görä ilatyň döwlet dükanlaryndan azyk haryt satyn almak üçin nobata durmaly wagtyny polisiýa kesgitleýär. Olar bu talaplaryny dükana goly jaýlarda ýaşaýan adamlaryň nobatlardaky goh galmagy bilen bagly edýän arz şikayetlerini esaslandyrýarlar. Adamlara bir gün öňünden näde ertesi günü gelip nobata durmak tapşyrylýar diýip habarçy aýtdy. Sonra adamlar dargadylar. Ýöne polisiýa ulag bilen uzak wagtlap aýlany diýip ol sözüne goşdy. Ýurtda ykdysady kynçylyklar dowam edýän wagty Azatlyk Radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurdun dürli regionlaryna şol sany paýtagyt Aşgabadda döwlet dükanlarynyň öňünde döreýän uly nobatlar barada ýergiderli habar berip gelýärler. Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi ýurdun döwlet dükanlarynyň öňünde döreýän uly nobatlar barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýär. Beýleki tarapdan döwlet media we metbuat serişçileri ýurtda azyk bolçulugynyň döredilýänligini gaýtalaýar.